Assalamu alaykum yigitler ağalar. Bugün dekabr ayının 7'si. Nesip bolsa ertir şul ideal variantımızın oyunu vardır. Dostlar, bu maşinimiz 2022 10 ayı XL komplektasyonundaki seyana dostlar Amerikanka. İçi açık seyir salon ama internet ulgamına 2023 korkasıdır. Näme üçin 2022 10 ayı. Kraskasına 3 komponent ýa-ni 5 komponent ýa-ni gaty ideal kraskada. Degimine gelsek, barza şul gapsy. Gapyň istesen öz namyny orup bilýäňiz. Gapsy gaty strashnal i arka bamper gerek. Gapy aynalar gara gelýär, olardan çalışmaly. Gapsyna beskilçoy dostlup, ýani gapy sensorlar bar. Ene görüşmeli içinde giden zatlar sökülge ýatýar. Näme üçin bilemzok. Apşipkalar, içinin apşipkaları, şul ön kapyň apşipkasy. Şutada 3-4 tane apşipka bar. Mun kam bolma mümkin. İçi bellek geçmeli açık seyir salon. Salonu gaty ideal variantda. İçi mebel salon. Monitor, start stop, pultunu ýalňyşmasam 2 pult görünýär ýöne. 2 pult mukadyan. Gaty strashny degimi ýok dostlar. Ne görüşmeli alıştayda arka bamper gerek. Arka bamper qalanmatlary gowy ayazona diska pakreşkalar 2024-25 pakreşkalar. Ana şu jaşa kırlong stayny biraz işlemeli bolýar. Arka stopnik. Kime gerek bolsa, nesip bolsa, dekabr ayının 8-ine şu maşin oýnalýandyr. Bir kasnam goýup geçerim. Şu gapy açylmaýanlyk üçin goýup bilmedim. Maşin bellek geçmeli 2 ýarmyk hibrid hemme bilişmeli. Bularyň 3 ýarmyk gelene umumyň barsy 2 ýarmyk gelýär. Kime gerek bolsa dostlar, +971 54 391 24 10 imo WhatsApp'tan habarlaşsam, nesip bolsa özümi nesip edenden utup alıp berip Türkmenistana özümi uğrap berýändir. Türkmenistana 15-20 içinde eliňizde barıp gowuşýar. Ene Tedece arasajada bellek geçmenler 87.000 mille maşin. Galanatlar gowy aýrabak umumyň çykmadyk dostlar. Bar aýrabaklar, zawod aýrabak ýerine duran, hiç ilek aýrabak gerekär. Arkaň habarlaş bilýäňiz kim alsa da nesip etsin.